Halk içinde musulman doganlar biz bir sözi ýalňyş ulanýas. Biz şonu düzeltmeli. Ol hem musulman doganlar plany dogalanypdyr diýäsin. Şu soragda da musulman doganmyzyň diýişýärlik ýollaşma näme diýe doga edilipdir diýe. Şu ýerde musulman doganlar doga sözüni ulanmak ýalňyşdyr. Önsürim şuňa. Dogrusu näme? Jady diýmeler. Jady edilipdir, jadylanypdyr diýmeler. Arapçada musulman doganlar sihir diýilýär jada. Türkmençede şoň näme? Jady. Jady diýip aýtmaly. Jady edýän kişi bolsa jadygoý diýilýär. Emma halk içinde musulman doganlar biz doga diýip aýdýas, şu ýalňyşdyr. Näme üçin ýalňyş? Sebäbi musulman doganlar doga sözi Arapçadaky ad-du'a sözünden gelýändir. Doga diýip bolsa Allah Teala'dan dilemege diýilýär. Halk içinde doga dilek hem diýýäs. Bunlar musulman doganlar doga dilek etmek, yani Allah Teala'dan dilemek diniň buyuran zadydyr. Emma jadi diniň haram eden zadydyr. Şonuň üçin haram bolan jada, jadygoýluga diniň buyuran amaly bolan, ibadat bolan doga diýmek bolmaýar. Şunu musulman doganlar bilmeýän doganlarymyza eşitdireliň, ýetireliň. Diýmek, näme diýmeli musulman doganlar? Plana doga edilipdir diýmeli däl, plana jady edilipdir, jadylanypdyr diýmeli. We jady we jadygoýluk musulman doganlar dinimizde haramdyr. Başgasyna jady edýärler, erkeleğin arasyny bozmak üçin, saglygyna ziýan bermek üçin we şoňa meňde şerhilek ýaman niýetler bilen başgasyna ziýan bermek üçin jady edýärler. Şu zatlaryň hemmesi haramdyr.